Assalamu alaykum edidilleşler, qadırdan vatandaşlar, şeýlekem biziň zekin mähleşigimiziň zekinli we mähruam muşdoklary. Bilşimiz ýaly äzirki wagtdaýam siziň dikkatiňize bir näçe hepde bäri öz ýeňjilerimiziň esas tapgyryny ýetirip gelýär. Bugun hem edil şonuň ýaly gyzykly, çekeleşikli we şadyan oýunlaryň biri bolar diýip ümid etmek we arzu etmek bilen biz gepleşigimize başlamakçyk. Gepleşigimize başlamakak siziň hem ýa-ni telegörjülerimiziň hem biziň gepleşigimiziň muşdoklary we bäsleşleriň ýene bir ýola ýatladýar we gahrman hem mehriban arkadamyza işlerine rowaşlyk we uly üstünlikleri arzu edýär. Gelin onda bäsleşlerimiz bilen, ýeňjilerimiz bilen ýene bir ýola tanış bolaryň. Biziň ilkinji bäsleşimiz Arslan Muratov. Arslan, gepleşigimize hoş gördük ýene bir ýola. Nirde işleýärdiňiz bir ýatlasaňyz? Men Türkmenistanyň Newit Döga Senagat toplumynyň Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň Geologik Maglumatlar Merkeziniň bu maglumatlaryny toplarynyň başlygy. Arslan, gepleşigimizde hoş gördük. Ýene uly üstünlikler arzu edýär. Gaýtyp gelmeňize şeýle oýlaryň dowam edýärligine şartmysyz? Elbetde. Onda üstünlik arzu edýär. Sag bolun. Biziň ikinji bäsleşimiz Gonça Durdyýewa. Bilşimiz ýaly Gonça Lukman elbetde Saglyk we Derman Senagaty ministrliginiň arasyndan saýlanyp alynan ýeňji. Men Aşgabat şäher artistlar oýunyň başga Lukman we Aşgabat şäher halk maslahatynyň agdaty Gonça Durdyýewa. Gonça Lukman elbetde gepleşigimizde hoş gördük. Biziň uly üstünlikler arzu edýär. Sag bolun. Biziň üçünji bäsleşimiz hem Didar Jumaýew. Bilşimiz ýaly Didar energetika toplumyndan energetika ministrliginiň hünärmenini şeýle hem biziň 15-nji ýani ýeňjimiz bäsleşimiz hökmünde X oýunçy hökmünde bäsleşigimize gaýdyp geldi we bäsleşiklerini ýene dowam edýär. Didar, gelmeňize şatmy täzeden mümkinçilik dörenli. Hawa şart. Gepleşigimize uly arzu edýär. Sizem bir aýdyp geçäýsiňiz nirde işleýärligiňiz hatda. Men şäher işgirleniş müdürlüğünün rahmeti goramak we tehnik hukuk boýunça baş hünärmeni Didar Jumaýew. Elbetde ýadymda düşýär, muşdoklaňyz hem ýadyna düşýänler. Siz hem uly üstünlikler arzu edýäs bir wada. Qadırdan ýerleşler, edýän watandaşlar, bilşimiz ýaly bäsleşlerimiz bilen tanış boldyk. Mundan öň hem gepleşigimizde Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşyklarynyň milli merkez tarapyndan ýörüse himayetkarlyk edilýärdi. Indi mundan meýlekem gepleşigimizde ýörüse siz üçin we telebäsleşlerimiz üçin 7 dogan harit nişanly husus kärhanasy tarapyndan ýörüse himayetkarlyk ediler. Elbetde bu husus kärhananyň hem sowgatlary biziň SMS ýeňjilerimize aýratyn sowal görnüşde edilýär we bu ýörüse husus kärhana tarapyndan taýlanan sowgatlar siziň dikkatiňize ýetiriler we siz tiýlaglanarsyňyz. Mehribanlar, bizden daşlaşmaň, biz birinji oýunumyzyň birinji şertine başlaýar. Mehriban telegörjülerimiz, bäsleşlerimiz elbetde size hem ýüzlenýän şu pursatda gepleşigimiziň şertleri bilen tanışdyňyz. Täze tapkyrlar bar bir näçe, olaryň hem üstüne barymyzy durup geçer. Ilkinji tapkyrymyz bilşimiz ýaly logik tapkyr. Onda taýin bolsaňyz başlaýar. Her jogaplaryňyzy belli etmege haýyş edýän wagtda da ýetişmeňizi ýene bir ýola ýatladýar. Onda ünsüriň. Birinji sowalymyz şeýle. Russiýa, Türkiýe we Misir haýsy geografik aýratylyklar boýunça bir meňdeş? Aytalayan, Russiya, yani Russiya Federasiýasy, Türkiýe döwleti we Misir haýsy geografik aýratylyklar boýunça bir meňdeş? Şuşul sowallar wagtdan başlady.
Yine bäs işlemimiz, bilişimiz ýaly, wagtymyz tamam boldy. Pikirleňiňizi we galamlaňyzy bir ýan goýmaňyz başly diýen. Arslan Anna Muradov, sizden başlaýaly. Jogap? Men edil taqiq jogabym ýok, görmeň pikir edişime görä. Russiýa, Türkiýe hem Misir döwletleri üçüncü hem Gara deňiziň serhetleşen döwletler diýip pikir edýär. Kabul et. Onçolukma? Benim şeýle pikir edýän. Geografiýa bilen araňyz bol, ha? Nawa, Kabul etdim. Gara deňiz jogabyňyz. nawa. Kabul etdim. Didar Jumaýew. Men olsa olar Ýewropa böle boýunça hemmeti şol ýerde ýerleşýär diýip hasap edýär. Ähmeti Ýewropada ýerleşýär diýip. Ondan hertiniň gapdaryna deňizde çykalgasy bar şoldan. Kabul etdim. Kabul etdim. Geografik şertler boýunça elbetde deňizde çykalgasy bar. Dogry maýdaýyn mehriban we äsleşlemi diýeňizlemi gaty saklawan wagtyňyzda mal pikiriňizi bulaşdyryp oturmaýyn jogaba näme dogry. Bu ýerde görünüp duranlar dogry jogaba aýdaýyn. Bilişimiz ýaly Russiýa, Türkiýe, Misir elbetde bular döwlet. Meselem men sizden şeýle jogaba garaşdym. Şular siýahatçylyk ýerleri diýip jogap beren bolsaňyz olam näme dogry bolardy? Ol dogry jogap däl, ýöne ýene bir baglanşdyrýan aýratyllygy bolan. Yeni bir bağlanıştıran zatlar elbette deňizde çykalgasy ba ýöne gara deňde däl hemmeti. Orta ýer deňdine çykan meselem Misir. Dogry jogabymyz bolsa, şu agdalan döwletler Russiýa, Türkiýe we Misir. Iki dünýä bir näçe bilişmedi ýaly ýer planetasynyň iklimler bar, bölekler. Şolaň iki iklimde bir wada ýerleşýär, iki kontinentde. Nähil bolýar jogap bereň. Russiýa Federasiýasy Ýewropa we Aziýa. Bölünýär kontinentler dogrudan jahanlar, jahan bölekler diýilýär-de. Ýewropada Aziýada, Türkiýe, Ýewropa, Aziýa. Ýewropa. Olam şol. Ýewropa, Aziýa. Misir bolsa Aziýa we nire? Afrika. Ine şularyň baglanşdyran wagty dünýede başga şulaň ýaly döwlet ýok. İki dünýä böleginde ýerleşen döwlet ýok başga ýerde. Hökümet uratda bir iklimde. Başka ýerde de näme baglaşdyrjam bilmedim. Alaşýan jogap. Öýler maslahatlaşýan elbetde tanışlygyňyz bar bolsa gerek. Görüpdiňiz bir-biriňizi bäsleşikleň dowamyny gepleşiňizde. Tanaýadyňyz. Tomuş edýärdiňiz. Onda gutlajakdym, ol gutlamaga sebäp ýok. Ikinji sowaly geçäliň. Taýin bolsaňyz geçýärsiň süriň. Gatça çalışyrmylam däl, meni gaty ýeňilim däl sowallar. Ikinji şeýle. Ýeriň emelik hemrahy Ýeriň orbitasy boýunça ilki sagdan çepe 100 minutyň dowamyny dolaýla ödýär. Soňra bolsa ikinji aýlawyny çepden saga 1 sagat 40 minutyň dowamyny geçýär. Bu ýagdaý näme üçin beýle bolýar? Gaýtalap bereň ýene bir gerek. Ýeriň emelik hemrahy Ýeriň orbitasy boýunça hereket edýär, aýlanyp ýördaşyndan. Ilki sagdan çepe 100 minutyň dowamyny. Çepden saga bolsa 1 sagat 40 minutyň dowamyna geçýär. Bu ýagdaý näme sebäpden beýle bolýar? Siz maňa bir düşündirip berseňiz. Wagtyňyzdan başlady. Ene gadardan bäsleşlemez. Bu berilen wagtam tamammy. Mümkin bolsa jogaplaňyzy nöç etden Didar Jumaýew. Dinleýär? Men pikirimçe bolsa şol ýeriň tartış güýji boýunça 100 min geçen ýolunyň ýene de öňki ýerine 1 saat 40 minutyň dowamyny ýene şo wagtyna ýygyna gelýär diýip. Ýok, men düşündirýän size. Ente kabul edecek acaba. Aydaly yer planetası var, yer şar var, ha?
bir ýagny Emel Hemranam, ýa Sputnikam uçurup durlar. Şol aýlap ötüp berdi. Naýdal birinji aýlawyny ýeriň şeýle aýlanýan diýeli, ikinji aýlawynyň beýle aýlanýan. Birinji tagdan çepe, ikinjisi çepden taga doğrudan. Indi bu yerden sonra gelip çıkıyor. Eğer tagdan çepe 100 minutun dowamyny aýlanýan bolsa, çepden taga näme üçin 1 saat 40 minut aýlanýar diýip. Şoňa näme jogap berýär? Ol ikisem bir zatda saat 1 saat 40 minut döwürseň 100 minut bolýar. Kabul et. Awa. Onça durdy bar. Benim şeýle jogap berýän täbi ikisine başgaça aýdylýar ýöne ikisem şo bir wagt taýdy. Şo bir wagt. İkisem şorda. Şo bir wagt täbi bir zatdan önde de edir şo deň derejede gaýtýar. O inert güýç bilen baglanşykly hem-de dartyş güýç bilen baglanşykly mukadden. Kabul et. Arslan? Meňe pikirim şu ýollaşy mukýanlyk. Ýöne men ýene bir pikir bar. Sagat poýsy bilen baglanşykly. Sabah poýsy ýa başgaça. Saat goşoklugy bilen. O sagat şoklugy bilen baglanşykly. Menim öz pikirime ýollaşy mukýanlyk ikisem 100 minutdan 1 saat 40 minutdan ikisem şu bir wagt. Ja, elbette ol meselem teleskop bolsun ýa Emel Hemra bolsun, ol saat goşoklugyny hiç el değişdirler giren o. Ýeriň daşynyna ýa ol ýeriň orbitasy boýunça hareket eder, geologik daş gurşawyndan, sferadan daşdy da umumyň aýdanda. Jogabyňyz bolsa, men sizden garaşmadym, dogry emas. Sen beýle jogap bererdiňiz diýipse, gutlaýan 30 ähliňiz münasip bolup bilýär. Dogry jogap, gutlaýan. Onda indiki sualyma ünsüňiz çekesim gelýär. Sualym bolsa şeýle. Üçüncü sual bolmak bilen bu hem logik sual. Haýsy ýagdaýda bir olo seň üstüňden geçip bilýär? Gaýtalaýan. Haýsy ýagdaýda nähili bolanyna bir ulug avtomobil seň üstüňden geçip bilýär? Wagt başlady. Başlaýasynda indi bolsa konuşa durdy wa. Sizden bir jogap eşitip görsäk wagtym tamam boldy. Jogabyňyz? Men jogabym eger üstünde ýol bolsa, demir ýoly geçse, köprü geçse, ana şo ýerden Köprüň aşagyna dursaň. köprüň aşagyna dursaň, şoň üstünden geçse-de ulu geçse. Ýa-da şol ulugy götürüp barýan bolsa ulugyna şonda da geçilersin. Yo, avtomobiliň özi ýörep geçip. Ýörek. Onda ýol, yerisi ýollar, köprülerden. Arslan. Meňem pikirim şeýlerek, egerde ýerde meň aşagyna ýörep barýakan geçelesinden ýa-da üstüne köprü bar bolsa, Ýerde minelle ýerasty geçerge diýip. ýerasty geçerge Ýerasty bolar. geçer. Ýerasty geçergeden. Kabul et. Didar. Ýene hem şu ýollaşma bilen galaşan egerde ýol köprü bolsa, aşagyna dursaň, o maşin hereketi bolýar, üstün ýörek geçýär, aşagyna bolýar. Kabul etdim. Jogap çürtkösüne doğru. Dälle doğru jogap gutlaýar. Gaty çal kabul edýäňizle ähli maglumatlary. Garaşyňda soňra çeldi näme diýjegimi doğru däl? Ýene 30 gadan ýaňyr 60 tutup bilen elkinji tapgyrmady. Birinji şertinde logik sualama tamamlaýar. Mesele gardy edýän ýene bir ýola taýin bolsaňyz, onda test sualamyna geçer. Taýinmi? Siz taýin bolsaňyz bizem taýin, telegörjülerimiz sizem özüňiz taýyrlan, onda ikinji tapgyrmada barýar.
Onna qadırdan iyleşler, mehron bäsleşlemedi. Ikinci tapqırmada da gelip betdi. Ikinci tapqırmada näme edilen ki al test sowallary. Sisirmilläle. Onsan test sowallary berilä, hertine de bir jogap bermelisiz. Şu jogabyňyzy hem belli etmeňizi haýyşdy diýen sebäbi görürün. Bu demek telegörçülerimiz üçinem, özümüz üçinem diňligi we oýunyň has anyklagyny saklamaga ýardam edýär. Sebäbi jogaplaňyzy öňünden belli etip de geçirýäňiz. Biz hem olary teljerýär, seredýär we şo beren jogaplaňyz, ýagdan belli eden jogaplaňyz boýunça size utuk berýär. Onda kabul eden bolsak, ikinji tapqyrmada başlaýar. Näseriň? Barynçy sowal şeýle. Victoria çölü nerede yerleşýär? A jogap. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynda, B jogap. Aziýada, C jogap. Awstraliýada, D jogap. Peruda. Peru döwletinde yerleşýär. İkinji sowal. Bir günde näçe sekund bar? A jogap 35.000 sekund, B jogap 86.400 sekund, C jogap 36.500 sekund, D jogap 60.000 sekund. Üçüncü sowal. Elektromagnet induksiýasyny oýlap tapan kim? Yani oýlap tapan alim kim? A jogap Nikola Tesla, B jogap Isaac Newton, C jogap Michael Faraday we D jogap Galileo Galilei. Dördüncü sowal. Näseriň Cheops'un piramidasynyň ýanyna yerleşen piramidanyň ady Sfinks'in piramidasymy, Kefreýanyň piramidasymy, Kleopatranyň piramidasymy ýa-da Joanyň piramidasymy. Beşinci sowal. Pakistanyň resmi dili haýsy? Pakistan döwletiniň resmi dili hindi dilimi, urdu dilimi, ingliz dilimi ýa-da fars dilimi. Altıncı sowal. Tokyo şäheriniň öňkü ady näme? Ýagny taryhy öňkü ady näme? A jogap Edo, B jogap Kyoto, C jogap Ogu, D jogap Tokyo. Yedinci sowal. Hromofobiya nämeden gorkmagy aňladýar? Hromofobiya. A jogap ýagtylykdan, B jogap bakteriýalardan, C jogap renklerden, D jogap garaňkylykdan. Hromofobiya. 8-nji sowal. Meşhur pizza diňi nerede yerleşýär? A jogap Italiýada, B jogap Fransada, C jogap Venesiýada, D jogap Angliýada. Pizza diňi. 9-njy sowal. Kimiki dille şu aşağıdaklaryň haýsysyna sulfat diýilýär. Ýagny şu görülýän elementleriň içinden, birleşmeleriň içinden sulfat haýsysy. A jogap H2SO3, B jogap S2SO3, C jogap H2SO4, D jogap H2O. Belli edip etişiň. 10-njy we ahyrky sowalymyz bolsa meşhur Taj Mahal mavzoleyi haýsy şäherde yerleşýär? Taj Mahal mavzoleyi Delhi'de yerleşýärmi, Mumbai'de yerleşýärmi, Agra'da yerleşýärmi ýa-da Jaipur'da yerleşýär? 4 tane şäheriň ady berilen, içinden bir jogap dogry. Biz hem şonu tapmaly we şuportda wagtyňyzdan tamam. Sowallarym bu tortda albatta. Indi bolsa galamlaňyzy, pikirleňizi jemläp bir ýere bir ýan goýmaňyz haýyşdy diýen. Edi diýleşler, gadyrdan watandaşlar, elbetde bilşimiz ýaly, biziň zekin mäsleşýatly gepleşigimizde ýürüýte telegörjüler üçin bir näçe gepde berdi dowamyna. Size sowallar berilýär. Elbetde şol sowallary hem ilkinji bolup dogry jogap beren iki tany bäsleşimizde Türkmenistanyň Kärdeşe Arkalaşyklarynyň Milli Merkez tarapyndan taýlanyň ýürüýte sowatlar goşurulýar. O bäsleşmemiz hem geçen hepden sowalyna dogry jogap bermek bilen has dogry Ýurdumyzyň Magsumy etrawynyň daýna owasynyň medeniýet öýüniň müdiri Murat Amanow şeýlekem Taşoğlu welaýatynyň Godak etrawynyň ýaşaýjysy Sadyk Abdurrahimow bize ilkinji bolup SMS ýollap, dogry jogap SMS ýollap, biziň ýeňjilenmez ýani SMS ýeňjilenmez bolmagy başarýarlar. Dogry jogap bolsa özüm aýdaýyn. Sowalymyz şudur. Durmuşda daňyp bolsa da, ýagny durmuşda çözüp bolýan zat, ýöne daňyp bolmaýan zat näme diýen sowal beripdik. Sowalymyň dogry jogaby bolsa, mesele. Eňelje ýöntemji sowallaryň biri, logik sowallaryň biri bolmak bilen
durmuşda çözüp bolýar. Elbetde meselem ýöne ýerine hiç sen daňyp bolanok. Mehriban illerçiler biz näme üçin ýöneköý sowal beripdik sebäbi mundan beýle gepleşigimizde sylsylyny sowallar we eýem biziň himayetkarymyz tarapyndan ýöriti aýratyn sowallar siziň dikkatiňize ýetirler. Häzir bolsa men Türkmenistanyň kärdeşler arkalaşygy tarapyndan ýöriti önerilýän sowaly indikep üçin sowal size ýetirmek isleýän. Sowal bolsa logik sowal bolup şeýlere. Siz uçorda oturýarsyňyz, siziň öňüňizden bolsa at gidip barýar. Ýygyňyzdan bolsa paýtun ýörek barýar. Bu nähili ýagdaýda bolup biler? Gaýtalaýan. Siziň özüňiz uçorda barýaňyz. Siziň öňüňizden bolsa at gidip barýar we ýygyňyzdan bolsa paýtun ýörek barýar. Siz nirde oturýarsyňyz ýa-da bu ýagdaý nähili bolup biler? Ine gadardan ýerleşler bu sowalyň dogry jogabyny bize düşündürşil dille 0-30 daqiqa belgimize ýollap bilseňiz we ilkinji bolup ýollasaňyz onda hökma suratda biziň sowadymyza munasip bolarsyňyz. Mehribanlar bizden daşlaşma, gepleşigimize teretmäge dowam ediň. Ene gadardanlar bilşimiz ýaly biziň ýeňjilemiz, biziň bäsleşlemimiz öz jogaplaryny belli etip bolýarlar. Gelin ne bolsa, haýsynyň dogry, haýsynyň näme dogrydygyny özara seljereliň. Elbetde siz hem öz ýanyňyzdan belli etip goýan bolsaňyz gerek, gelin bile biziň bilen zekiniňizi synak görün. Onda başlaýyn. Ilkinji sowalymyz nämedi? Viktoria çölü nirde ýerleşýär? Viktoria diýip şaglygy olmady bilsen. Ýadyňyza düşýär? Ýani bize şaglyk gerek. Däl kuwatda çöl gerek, Didar. Nirde ýerleşýär? Victoria çölü Avustraliya döwletinde ýerleşýän paýda. Avustraliýa diýär. Çakadýan. Kabul etdim. Bunça? Bunçalykman? Menim şeýle pikir edin. Avustraliýa. Kabul etdim. Arslan? Meňem pikirim Avustraliýa. Avustraliýa. Amerikan Birleşik Ştatlaryna diýeňiz okka. O ýerde däliligini bilýärdiňiz many. Bolýar. Aziýada da ýerleşen ok, ýakynymyz ýoksan bilerdik hökmaty. Her döwletinde çöl barmy ýokmy bardy da maglumat ýok. Ýöne Avustraliýada diýip dogry jogap berýäňiz gutlaýan. Onu tuňda ýene munasip bolýaňyz. Häzir jemlenden soň utuklaňyzy seljeňiz. Onda ikinji sowalymyza geçelim. İkinji sowalymyzdan bir biläýmel sowallaryň birdi. Bir günde näçe sekund bar? Bir näçe görnüşler, jogaplar berilen. Bunçalykman? Näçe sekund bar eken bir günde? Köpürtmeli ony. Awada. 60 minuty 60. Köpürden ola 120. 120 minem köpürden 12 sagada. Bir günde hawa 24 saat. Köpürden. 24 lira elbetde 12 saat. Hawa. 24'ü köpürtmeli bolýar. 24 köpürden. 24 köpürden 120 de. Köpürden 120. Jogabyňyz siz hasaplamak bilen bäsleşiňizde belli bir derejede ýardam berýän dädir ku. Etmezde maslahat berýän. A, B, C, D haýsy? Däli. 60 000 sekund. Kabul etdim. Arslan? Meň pikirimçe 36.500. 36.500. Çeýçe. Kabul etdim. Çeýçe. Didar? Benim pikirimçe 36.500. 36.500. Ha. Kabul etdim. Hakikaten nädir kuwatda şeýlerek bir hadis etdiňiz. Günüň sekundlaryny ýamana azaltdyňyz laýyklar. Esasan siz 60 000 bolany da ýene ýagşy ýöne olam dogry jogap däl. Hawa, köpürek bolmagy. Sebäbi ol 36.500 gaty adam siziň pikiriňiz. 86.400. Bunu gysgaltmaýyn, gaýrat edeliň. Dogry jogap bu jogap 86.400. 86.400 sekund bar. Köpeldip görüň asaplap, ýakman telegörçülerimiz elbetde sizem. Hawa. Hakikatdan 86.400 sekund bardır şu ýerde, görürsiniz. Onda üçüncü sowalymyza geçýär. Olam şeýle. Elektromagnet induksiýasyny oýlap tapan kim? Elektromagnet induksiýasyny kim oýlap tapdykan? Arslan Anamratov. Meň pikirimçe Galileo Galilei. Galileo Galilei. Başga da oýlap tapanlar diken, elbetde bul alymyň. Kabul etdim jogaby. Bunça durdyga. Nikola Tesla diýsem bolýar. Elektromagnet induksiýasy.
Lampany tapan Nikola Tesla'da. Nikola Tesla. Men bilşime göre Thomas Edison lampaňa tasarlandy. Nikola Tesla hem elektroenergiýa bilen elbetde bilýärsiňiz da enerjiýa Enerjiýa bilen şu. Jogabyňyz aýdyň onuň üstünde bile didar bilen duraýly. Nikola Tesla diýeli. Kabul etdim. Didar bu sowalyň üstünde energetika ministrliginiň hünärmen hökmünde köpräk dursak gerek. Özüm ışıklandyrışyla baglanşyklamy. Lampany kim oýlap tapdy? Thomas Edison. Thomas Edison. Thomas Edison. Ama şüphe yok elbette. Nikola Tesla ýanky çäksiz degirmesiz ile energetikan oýlap tapýar. Hawa, oýlap tapýar. Men Oýlap tapyjy Soňam şol ähli oýlap tapan zatlaryny döwüşdirýärmi, ýalňyşmasam? Hawa. Şeyler hakkında malumatlar var elbette. Tesla vardı. Oýla tapyjy ýanky inженер tarapyndan ol ösen ol. Güýçli adam. Inni sowalymda dolanyp gelsek kim induksiýany oýlap tapdy? Ýalňyň ismi meň pikirimçe Michael Faraday mukadip pikir edýär. Kabul etdim. Elbette energetika ministrliginiň hünärmen hökmünde bu sowaly näde dogry jogap bermek mümkin näl. Şonu ýene bir ýoly suwd etdiňiz gutlaýan. Siziň beren jogabyňyz dogry içinden. Ýok, Galileo Galilei däl. Ýeriň dartyş güýjüne Isaac Newton oýlap tapdy. Ýani Galileo Galilei hem häzir bir sowalymyzda gaýtalanýar, meselem Pisa binasy ýa-da, Pisa diňi. Şol Pisa diňine çykyp Galileo Galilei ilkinji gedek top atylýan toplary oklap görýär. Ýokardan aşaglygyna şol gaçyş güýjüni barlamak üçin, bilmek üçin ýelek bilen top oklap görýär. Haýsy birinji gaçýa ýere umumyň howanyň ykyldygyny barlamak üçin eden işlerinin tecrübesinin bir alımın. Ýöne ol däleken dogry jogabyny bildik Michael Faraday gutlaýan. 4-nji sowal. Cheops'un piramidasynyň ýanyna haýsy piramida bar? Bu sowaly bilmek üçin Cheops'un piramidasynyň nerede ýerleşýänini bilmeli. Ondan bunça durdy waýdy. Näşe men birinji jogap diýen. Sphinx'un piramidasy diýip jogap berýän. Kabul etdim. Ýetler içiňizde piramida bardy, maglumat bilýäniňiz bar? Nerede ýerleşýär, haýsy şäherde? Cheops'un piramidasy ýalňyşmasam, Mısır döwletinde Aleksandriýa şäherine ýerleşýär. Ýalňyşmasam. Şoňapdan da Sphinx'un piramidasy ýerleşýär gaýp men pikir edýän. Sphinx diýip jogap berýän. Sphinx jogap berýän. Kabul etdim. Lalaşýanyňmy? Hawa menem ýalňyşlamadan alalaşan Sphinx'un piramidasy ýanyna ýerleşýär diýip hada. Sphinx'un piramidasy gödüňizde gelýär. Oturan ýolbars kelleli, umman bir janlar da oğlum. Riwayatlarda şol bolup geçen janlar şol. Ýolbars emeýeşjan. Elbette oturan ýolbars emeýeşjan janlar. Sphinx şol. Hawa. Sphinx'un piramidasyny şo ýerde ýerleşýär nokmy? Bu sowalyň jogabyna özüm aýtmasam, sebäbi içiňizden dogry jogap beren ýok. Ýok. Sphinx'un piramidasy däl. Cheops'un piramidasy bilşime däl näme üçin edil Cheops'un piramidasy diýip soradyk sebäbi piramidalaryň içinden iň ulusy Cheops, dogry-da? Cheops'un piramidasy. Ýanyna bolsa Kefreýanyň piramidasy ýerleşýär. Bu jogap. Kefreýanyň piramidasy bilen şol Cheops'un piramidasy ikisi ýany-ýan, ýakyn bir-birine. Dogry jogabym şu delekde. Sowalymyz biraz sırmyly bolmak ahmal ýöne ýeňjilenmede elbetde bir pudogyň ýeňjitde. Onda da saylanan ýeňjiler. Şol sebäpden sırmyly sowallary geň görmän. 5-nji sowal. Pakistanyň resmi dili haýsy? Resmi dil Pakistan. Arslan Annamurad. Men pikir edýän hindi dili. Hindi dili. Urdu da bolup biler ýöne hindi dili. Hindi dili. Resmi dili Pakistan dili. Hindi dili. Kabul etdim. Bunçadır diýip? Hindi. Hindi dili. Kabul etdim. Didar? Men pikir edýän Pars dilini gaýdan. Nik pikirimçe. Musulman döwleti bolansaň? Musulman döwlet bolansaň, ondan Hindistan bilen Pakistan bir döwlet bolan tarihda. Soňra bolsa aýratyn aýratyn döwlet bolýar. Ondan o hindi dilini birin ulanýan ýa-ni şol esasy Pars dilini gaýp pikir edýän musulman döwlet bolansaň. Elbetde dogry welek geçýän, resmi dil diýip kabul etmesi mümkin näme? Hindi dilini hiç ýyl ýagdaýda. Pakistanlar hindi dilini kabul etmediler. Ýöne Pars dilini kabul etmedi şolar. Gürlenýän bolupdylar resmi dili bolsa
ähli dillerden bölük ýygnanyp alınıp emele getirilen dil teluga ýa-da başgaça urdu dili. Arslan, ýakyn ýerliňizde bolýar. Fikriňizde bad elbetde. Fikirde bardy. Ilki bilen urdu dili pikirimde. Tawa. Soňra Soňra ýetgedi. şeýle bolýak ýa. Dowam ediň onda türlü gardy edýän insanlar jemlän. Görüň onda 6-njy sualymyz Tokyo şäheriniň öňkü ady. Didar, Meň pikirimçe Kyoto kady pikir edýän. adam ýakyn ýa-ni. Tokyo, Kyoto. Bunçadyr diýär. Menem şon pikir edýän Kyoto. Böyle Arslan Anamradov, Meňem pikirim Kyoto. siziň pikiriňiz Kyoto bolsa, biziň dogry jogabymyz Kyoto däl. Sebäbi Tokomka. Yaponiýanyň paýtagty. Asyrlar boýy taryhda ýetgaldyran paýtagty. Edomi. Elbet, Edo. Edo. Taryhda bir näçe ýerde agdalyk geçilýär. Agdal, Öňşo ýa, imperiýa, Yapon imperiýa döwrüne, samuraýlaryň Edo. döwrüne, Orta asyrlar taryhyndan määr dowam etip gelýän ady Edo. Soňra bolsa Tokyo Kyoto diýen ady şäher geçirilýär. ba. Tokyo sözüniň terjimesi bolsa şäherleriň sultany diýen maňyny berýär. Kyoto sultanlaryň şäheri diýen maňyny berýär. Sorýam şo neme? Elbetde. Pikirimiz böldüm. Elbetde. Dogry jogap şu 4 bolup biläjek jogaplar ýa size belli bir derejede kömek edýär ýa belli bir derejede ziýan edýär. Dowam edelim onda. 7-nji sual. Kromofobiya nämeden gorkmagy aňladýak? Bu suala Lukmanymyz jogap bersin. Kroma sözü. Renk. Renk diýmek anlat. Jogaňyzmy? Renklerden. Renklerden. Kabul etdim. Didar, Menem alaşan renklerden ne? Yani yollaşımı bilen alaşan. öz pikiriňi diýdikardym eger gunçodan däl sizden soran bolsam birinji. Ya sizem şu. Ütgärse men bir kromofobiya sözüniň manysyny bilemek. Fobiýany bilýän gorky. Kroma sözüniň terjimesini bilemekdim. Ha. Onun haýsy bakteriýa ýa ýagtylykmy, garaňkylykmy? Men pikirim garaňkylyk we bakteriýa şolarykda pikir edýär-de. Renk sözüniň manysyny bilemsoň onu renklerden. Demek belli bir derejede gunçodur diýen gunçoluk manyň birinji jogaby da täsir etdi. Täsir etdi. Ýani berilen belli eden jogabyny biz kabul eder. Arslan Anamradov ahyrky jogap Meň pikirimçe garaňkylykdan. kromofob. Dawa Lukmanymyz kroma diýip renk diýdi bolýar, men bellämde garaňkylykdan ip belledim da. Şu jogabyny berýän. Şu jogam berýän garaňkylykdan. Dogry hereket edýäňiz elbetde. Hakykatynda bolsa Lukmanymyz elbetde bilmezlik mümkin näl. Lukman bolandan soň kromofobiýa renklerden gorkmak. Bir gysgaça üstünde durup geçip bilersiňiz Lukman. Meň pikirim boýunça men eger näme dogry aýdýan bolsam düzedäň. Meselem kromofobiýa bilen hassalayan adamlar, ejir çeken adamlar renklerden özüne netije çykarýar. Meselem gara eşikde gelýän bolsa şol adamda çekinjeňlik görýär. Ya gyzyl eşikde bolsa şeýlekem bir näçe duýgularyny, pikirlerini ütgemegine şo renkler täsir edýär. Şo sebäpden diýilýär, dogry-da? Awa. Kromofobiýa. Her bir renkin şoladymy täsir ütgeşik. Asym güýçli şonu gözüne täsir edýär. Gara renk üçün hemme renklere mowadan. Elbetde. Ýöne olar üçün hemme renklerden gorku dörýär. Zaýatda gyzyl renk nemede adamy bir hili Howsala ýagdaýa howsala getirýär. ýagdaýa getirbilýär. Belgi. Hem şo sebäpden ýol gurunyny ýa islendik ýerde gyzyl renkde belgilenýär. Dowam edýär 8-nji sual. 8-nji sualymyz bolsa Pizza diňi. Hemmemize görýänler Speyşaryn bina diýip at berýärler, degiş markaly. Şol Pizza diňini ýerde ýerleşýär Arslan Anamradov. Görmel men jogam Italiýada. Italiýa, kabul. Gunço? Awa, Italiýada. Kabul etdik. Didar? İtalya'da. Sebebi İtalya diýmem. Galleya ödüm şu İtalya'dan. İtalýa. İtalyan alımı da. Awa. Ýerde şu taýda barlar geçirýär, sonra İtalya bolýar. Onu pizza diýip ýazylýar da, ýazylanda da. Olam ýakyrlyk bar. Pizan diňi diýilýär. Pizan. Pizanskaya başny. Pizan. Pizanskaya başny. Pizza ýa-da pizan. Umuman. Şol şäher bilen baglanyşly bolan pizza şäheri bar da şo ýerde. Pizzanyň diňi diýen manyny berýär bu ýerde. Türkmençilikde, türkmen dilinde bolsa pizza diňi diýip alınýar.
Qıyqasa. Doğru cevap İtaliyada, anıq cevap Fransada däl, Venetsiyada, Angliyada da däl. 9-njy sual himiýa bilen baglanşykly. Maňa mümkin bolsa sülfady tapyp beriň. Didar. Şul yani ýadylan neme görnüşlerinden H2O suw bolýar, H2SO4 köpmür turşy gady ýalňyşmasam. Nomutada H2SO3 bilen S2SO3 var da galýada. Soň ýalňyşmasam şol S2SO3 sulfat mukadip pikir edýän, saklaýan. Kabul. Konşodur diýwa. Menim şun pikir edýän. S İkinci cevap. elementlaryň içinde haýsy belgi bilen bellenilýär, haýsy element S bilen bellenilýär. Kukurt. S, kukurt. Sulfat. Elbette şu kukurt bilen bağlanşykly bolmaly hukmat suratda. Bu ýerde kirlenşiňiz dogry. Jogap nämedir? Bu jogap. S2SO3. Kabul etdim. Arslan Anamradov. Men pikirim H2SO4. Men pikirim. Pikiriňe tapawutlanýar, düşündirip berseňiz, gawat geldiňiz bir ýerde. Bir ýerde o gabat geldim, şoň üçin Kabul. jogap berýän. Inni ähli elementlary özüm üstünde durup aýdyp geçmek isleýän. H2O bilişimi diýal näme? Suw. Hemme mälim. H2SO3 ol hem birleşmeniň biri bolup sulfit diýen ady bar. Sulfit, o. Sulfit. Vodorod var da. Elbette, sulfit. Vodorod. S2SO3 kukurt Kukurt mesela kislotası. iki gedek bir element hiç için yazılmaya himiki denglemelerde. Üçüncü kukurt Ol kislotası. element yok düýbünden H2SO4 bolsa, Edil Arslan Anamradowyň diýişi ýaly, dogry jogapmy. H2SO4 sulfat. Mesela, näme sulfat? Vodorodun sulfady. Öňüne kütke, mesela eger öňüne aşyň ýerine, mesela vodorodun ýerine natri bolan bolsa, Na2SO4 bolardy we natri sulfady bolardy. Şol ýa-da SO4 goşulmasy sulfady aňlady. Gysgaça aýdym. Şuýda men ýene bir goşasym gelýär. Men ýerde gabat geldim şuňa. Ene biz öz işleýän toplumymyzda H2SO4 bilen haýsy ýer gatlygy bellenýär. Angidrit. Angidrit ýer gatlygy bellenýär. Se angidrit demek başgaça suwsuz gips demek. Elbette. Şoň üçin biz köpden şunu gabat gerek. Şoň üçin men jogabym H2SO4 boldy. Demek işte kadanan tecrübeňiz belli bir derejede size Peýda berdi. bähleşigimizde peýda berdi. Gutlaýan peýdaňyz bilen we dogry jogabyňyz bilen. H2SO4. 10-njy we ahyrky sualymyz bolsa siýasatçylyk we geografiýa bilen baglanşykly bolup, täçmahal görmedik, elbette tanamaýana ýok bolsa gerek. Nerede ýerleşýän nämedir? Hemmemiz bilelikde öwrenýäris. Didar. Şimdi şu täsmahal mawzeleyi siýasatçylaryň baryp görýän ýerlerde esasan Hindistan döwletinde. Awa. Onun paýtagty diýeli, ýene ul şäherliň ýere Mumbai şol ikisiniň hökmany suratda bir ýerine bolmaly. Men pikirimçe Mumbai mukadip pikir edýär. Kabul. Bejo. Mumbai. Doğru belleýäňe hakykatda siýasatçylaryň gatykän marýan ýeri dünýädäki 7 täsirlikleriň biri hesaplanylýar. Ödem 4 jogap Hindistanyň şäherleri. Konşodur diýwa? Jogap Mumbai şäheri. Mumbai. Kabul et. Arslan Anamradov. Men şu jogaby durup geçsek, sebebi Agra şäherine, Hindistanyň Agra şäherine. Jogap. Men özüm siýasatçylykda bolup gördüm şu Taj Mahal mavzoleyinde. Bark gördüňiz. O bark gördüm. Gatygowa. Gatygow ýer, owadan ýer. Özüme bilýänlersiňiz taryhyny. Elbette. Şah Jahan padşahy gurdurdy. Awa, ýa-da. Men jogabym şoň üçin Agra. Agra şäherine. Agra şäherine. Demek ýa-da suwal hünäriňizde, işiňizde gadanan tejribeňiz kömek eden bolsa, 10-njy ahyrky suwalymyz siýasatçylygyňyz ýardam etdi we dogry jogap berýär. Agra şäherine. Dida. Öwrünersiňiz äni. Bellersiňiz. Konşodur diýwa? Ele. Mesih poşta gitip gelsek bilersiz. Elbette, hökümet öwretdi memleketler etsin. Täç Mahal mavzoleyi tarihde öçmejek bir wagtlaryň, öçmejek ýadygärlikleriň biri Agra şäherine ýerleşýär. 7 täsirliň biri. Elbette 7 täsirlikleriň biri taplanylýar. Agra şäherine ýerleşýär. Şunluk bilen test suwalymyzy jemleýär. Oturdy. Kim näçe utup gadanlyka? Gelin bilelikde görelim mehriban ýerleşler. Bizden daşlaşma.
Qadardan ýerleşler mehrum vatandaşlar bilşimi diýal 2 tapqyryň netijesi boýunça bäsleşlemi däzirki ýagdaýda hem deň geçerrek bar. Hatda orta Arslan Anamratov 130 bilen dowam edýär. Gunça Durdyýew 120 bilen we Didar Jumaýew hem 120 bilen dowam edýär. Entek öňümizde bäsleşlemi diýeni 3 tapqyr bar. Siz bu tapqyrlarda öňüňizde gerekli bolan jogaplary, utuklary alyp bilersiňiz. 3-nji tapqyrymyz siz üçin täzelikdir. Düşündirip geçeýin. 3-nji tapqyrymyzda tarih sowallar. Yani Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa Institutundan taýlanyň ýeriti alymlaryň sowaly gelýär. Video görnüşde sowaly dogry jogap berip bilseňiz 25 tutuk, berip bilmeseňiz tutuk kazanýar. 30 sekund wagt berilýär. 4 san hem edil testiýal jogaplary bar. Onda taýyn bolsaňyz başlap bilýärsiz. Taýynmysiz? Başlaýarsyz. Birinji sowalymyz şeýlerek video görnüşde tamaşa ediň. Salam, hormatly zihin bäsleşigine gatnaşyjylar. Men Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa Institutunyň esasly müşäri Kakajan Bayram. Size bir sowaly bermek isleýär. Sowalym şeýle. Miladiýanyň 1200-1220-nji ýyllaryna Anuştegin ogullarynyň guran Horazmşalar döwletiniň sultanlyk eden Alaeddin Muhammed Horazmşanyň aýaly we bu şah döwletiň 1220-1231-nji ýyllaryna hökümdarlyk eden soňky sultan Celaleddin Meňgiberdi Horazmşanyň ejesi bolan asyldady türkmen hatyny kim? Ine video görnüşimiz tamam boldy. Sowal menem gaýtalaýyn Celaleddin Meňgiberdi Horazmşanyň ejesi bolan asyldady türkmen hatyny kim? Yani Celaleddin Meňgiberdiň ejesiniň ady kim? A jogap Banu Çeçek, B jogap Ayçeçek hatyn, C jogap Gülcemal han, D jogap Tamiris. 30 sekundan başlady pikirlenmek. Ine bäsleşlemez wagtyňyz tamam boldy. Elbetde 30 sekundda. Jogabam belli bir derejede kömek edýän bolsa gerek Didar Jumaýew. Meň pikirimçe Ayçeçek hatyny hasap edýän. Kabul edin. Bu jogap. Ayçeçek hatyn. Arslan Anamratov. Mende de ikir jeňlenýän. Yani Didaryň diýşýärli Ayçeçek hatyn ýa-da Tamiris diýip pikir edýän. Şu ikisinden birini saýlamyzda Ayçeçek hatyn. Kabul edin. Gunça Durdyýew. Tamiris diýip saýlaýyn. Tamiris diýip. Kabul edin. Bilşimi diýaly tarihte ählisem şahsiýetler Banu Çeçek bolsa Korkut Ata eposyna Baý Boğrabek ogly Bamsy Birek atly boýunna hereket edýän gahrmanyň ady. Bu demek ol dogry jogabymyz bolup bilenok. Tamir ise başgaça ady bar. Türkmenler Tumarşan diýer. Tamiris Tumarşan. Şeýle ýagdaý bilen Tumarşan döwri has ýerki döwürlere gabat gelýär we seň jogabyňyz näde bol? Seň jogabyňyz bolsa ýetler. Arslan Anamratov we Didar Jumaýew. Dogry jogap. Kutlaýan 25 tugam nasip bolýan şu. Hakykatdan hem Ayçeçek hatyn Celaleddin Meňgiberdiň ejesi bolupdyr. Onda düşünen bolsaňyz jogaby eşden bolsaňyz endik sowala geçýär. Dowam edýär sonra mähriballar. Ikinji sowalymyza üns beriň. Bu video görnüşe hem tamaşa ediň. Salam, hormatly zihin bäsleşige gatnaşyjylar. Men Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa Institutunyň ulul müşäri Serdar Maşrykow. Men size şeýle sowal bermekçi. Sowalym şeýle. Hytaý dünýäde iň ul döwlet bolmak bilen onuň çäginde bir näçe ösen şäherler bar. Şonuň iň ulusy haýsy şäher hasaplanýar? Sowalym aýtylýar. Häzirki wagtda Hytaýyň çäginde iň uly ösen uly şäher haýsy hasaplanýar? Serdar Maşrykowyň ýiberen video sowaly.
Sowaly özümem gaýtalayyn. Hytaýyň iň uly şäheri nähili adlandyrylýar? Hytaýyň iň uly şäheri haýsy? 4 tane jogabymyz bar. A jogap Şanhay şäheri, B jogap Chongqing şäheri, C jogap Pekin şäheri, D jogap Xi'an şäheri. 30 sekundan başlady. Ene gadardan bäsleşlemedi wagtyňyzam tamam boldy. Onçadyr diýip. İkinci jogap. B jogap. Awa. Yani Chongqing şäheri diýip jogap berýär. Şeýlem. Kabul etdim. Arslan Anamradov, Benim pikirimçe Şanhay. Şanhay şäheri. A jogap. Kabul etdim. Didar, Men pikirimçe şu Şanhay şäherim hadi. Şanhay şäherim diýip jogap berýäňiz. Awa. Arslan bilen alalaşýaňyz. Olalaşan artan. Alalaşýaňyz we bu alalaşykdy da ýigitler utup getiren o. Sebäbi eýem 25 utugmaz. Onçadyr diýip paýna düşdi. Bu jogap. Elbetde Hytaýda häzirki wagtda iň uly şäher Chongqing şäheri. Gutlaýan gunça. Sag bolun. Gunçalykma. Dowam edýäs. Indi bolsa gaderdanlar 3-nji tapgyrmyň iň soňky sowaly galdy. Bu sowaly hem video görnüşi tomaşa edýäs. Salam, zihin bäsleşine gatnaşyjylar. Men Mäti Ananur, Türkmenistan Ilmlar Akademiýasynyň Tarih Arkeologiýa Institutunyň esasy ilmi şäheri. Men ýaşlar size şeýle suallar bilen öýrenmekçi. Sualym şeýle: haýsy ýylla Türkmenistanda haýsy ýylla sağlyk maksatnamasy kabul edildi? Ene video görnüşi sowalymyz gutardy. Alymyz bolsa Mäti Ananurov. Bilişmedi ýaly. Mäti Ananurow'un ýiberen sowaly hem şeýlere eken. Özüme mukap bereýin. Haýsy ýylla sağlyk maksatnamasy kabul edildi? Näçinji ýylla sağlyk maksatnamasy kabul edildi? Elbetde bu sowalym Lukmanymyzdan soramyz. Wagtyňyz başlady, öňe tek pikirleniň. Ene gadardan ýeňjilemez. Wagtyňyz tamam boldy. Elbetde biz Lukmanymyzdan soramyz. Bu sowalyň dogry jogabyny diýdar. Näçinji ýylla? Sağlyk maksatnamasy D jogap 2007-nji ýyl Kabul edildi diýip jogap berýär. Kabul etdim. Arslan Anamradov. Benim pikirimde 2007-nji ýyl. 2007-nji ýylda sağlyk maksatnamasy kabul edildi diýäňiz. Näde dogrydygyny aýtyp beriň? 1995-nji ýyl. Kabul edildi. Kabul Elbetde sağlyk edildi. maksatnamasy düzüminde näme bardy kabul? Şala tanışdyk berseňiz elbetde siz içinde de ol işleriň ulgamyň. Sağlyk ulgamyna bir näçe ulgamlaryň işi gidişi hemde maşgala rukmançylyk ikinji basanjy kola maşgala rukmançylygy düzümi hem işi kämilleşdirildi. Hemde ätäçlik Kabul etdik. döwlet ätäçiniz pasporty giridildi. Sağlyk pasportlary girdinde Awa. ýörüýti. 95-nji ýyl onu diýmek. Bäsleşleňiziň jogaplary näde dogry bolýan diýmek. Awa. Kabul etdim. Ähli zat özüňiz aýtyp berdiňiz, berde diňe bize hem alalaşy aýmak gal. Hakykatdan hem 1995-nji ýylda kabul edildi sağlyk maksatnamasy. Edil şonuň ýaly bir näçe maksatnamalar hem ýurdumyzda ýa-da kabul edildi. 2007-nji ýylda bol bilim maksatnamasy kabul edildi kadiýär. Şo ýyllar, şo teorekler. Umman dowam edýäs. Dowam etsek 3-nji tapgyrmydan tamam boldy. Siz ýene 25 tugum nasip boldyňyz gutlaýan we şunluk bilen utuklaryň jemlenmegi netijesinde 4-nji tapgyrmyza geçýär. Bizden daşlaşma.
Ine gadardan bäsleşlenmez, mehriban ýeňjilenmez. Bilşimiz ýaly bir näçe tapgyrlanmaz sede täzelik görnüşine gelip dur. Edil şonuň ýaly 4-nji tapgyrmydam şeýle. 4-nji tapgyrmyň nähili media tapgyr. Media tapgyr umuman diňe bir Türkmenistan döwletimiz bilen baglanyşykly däl, islenlik dünýäniň dürli ýerlerinden, künjeklerinden şu döredijilik bilen baglanyşykly bir zat bar bolsa, ol hem esasan görkeziji döredijilik. Media da mediasinden gelip çykyş ýaly aýdym bolsun, saz bolsun, kinofilm bolsun, şolar bilen baglanyşykly sowallar 4-nji tapgyrmada öz aýratyn ornuny tapýar. Weside garaşy. Siz hem şonuň jogabyny bilip 25 ýyl gazanyp bilýäňiz. Ýene 4 san jogaplar bolar. Onda ilkinji sowala taýin bolsaňyz, men başlaýan. Taýinmi? Taýin. Ensverin. Sowalymyz şeýle. Häzir bir saz ýanglanar. Şol sazyň bolsa, haýsy kinofilme değişikligini siz bilmeli. Sazy dinleň. Ine sada dinledik. Bu wagtyňyzam saz bilen bile tamammaly jogaplaňydam diýdar. Sizden eşitmek isleýär. 4 jogap bar men görkedeýin. A jogap Jappaklar kinofilmi, B jogap Aýgyt dädim kinofilmi, C jogap Keçbelek kinofilmi, D jogap Mukamyň Syry kinofilmi. Meň pikirimçe şol Aýgytly ädim Kinofilmi diýip. kinofilm gaýdyp. Kabul etdi. Onça durdyýba aýdaýyn. Ikinji jogap. Aýatladymmy? Kabul etdim. Arslan Anamratov. Meňe pikirim şol aýgytladım gaýda. Jogabyňyzy kabul etdik. Elbetde haýsy kinofilmde nirde ýanglanýany bolsa, ne video görnüşimizde tomaş edäýin. Kutlayan, üçüňiz hem bir wada 25 ýylyga münasip bolup bilýäňiz. Dowam edýär. Media tapgyrmadyň ikinji sowaly bolsa ene şeýlerek. Siz bu sowala dogry jogap bermek üçin ökma suratda häzir video görnüşiňizde tomaş edýäňiz. Ondan serp serediň. Ne video görnüşimiz tamam bolsa, sowalymyz bolsa, Finlan video bölüňizde haýsy meşhur kinostudiýanyň başlangyjy bar? Meselem haýsy meşhur studiýa şeýle görnüşde başlaýar. 4 jogabyny size ýetirýän 30 sekund wagtyňyz başlaýar. A jogap Columbia Pictures, B jogap Paramount Pictures, C jogap Walt Disney Pictures, D jogap Universal Pictures. Wagtyňyzdan başlady. Ine gadyrdanlar, wagtyňyz şu portatda tamam boldy. Arslan Anamratov, haýsy meşhur studiýa? Meň pikirimçe ýene de iki rejenlenýän. Ya Paramount ya Columbia. Ya Walt Disney Pictures beýle başlanyk, Universal Pictures'den beýle başlanyk. Men jogam A, Columbia Pictures. Kabul et. Onça durdyba.
Columbia Pictures. Columbia Pictures. Hawa. Kabul etdim. Didar Jumayev, Men pikirimçe şu B cevap Paramount Pictures. Paramount Pictures. Paramount Pictures. Pictures. Bäteşleňizden pikiriňizi düýp götürýük götmäne näme sebäp boldy? Tebi şol daşerýurtlar hine görümde Columbia Pictures ilne diýen maşgala ilne da tutup başlaýar. Elbetde. Awa. Walt Disney Pictures näme başlaýar? Walt Disney Pictures ýanky Köşkün jaý çykýar. köşkün nemesi çykýar. daşyndan şey biýadi. Awa. Walt Disney. Universal sağalandy. Pictures. Universal Planeta öňünden harplar aýlanýar. Elbetde yer şarynyň Onlarda görünüşi odasına görkezip. harp Dogry aýlanýar. jogap bolsa Paramount Pictures'y täzir özüňiz tomaşa edersiňiz adynyň ýazylşyna. Ene mehriballar. Gutlayan, yeketek dogry jogap beren Didar Jumayev siz bolýaňyz. Siz 25 ýylga münasip bolýaňyz. Häzir indiki 3-nji sowalymyz üçin bolsa mehriballar, size bir ses dinleder, meşhur adamyň sesi. Şo sesin kime değişikligini bilmelisiz. Sesi dinleýän. Sen maraňsaň şaýeslemez elbendi. 30 sekundyňyz bolsa başlady. Jogaplar bolsa şular: Kerim Gurbanlipesow, Gurt Yakubow, Jumaýa Azmuradow, Recep Ulogow. Yani şu tanımalı adamların içinden yankı dinleyen sesiniz kime değişli? Evet, 30 sekundumdan qıyıqada. Tamam ol, aya. Qınçadır deyva. Cevabınız? Jumaýa Azmuradow. Söz cevap. Yankı dinleyen sesiniz şoňa değişilip. Hawa. Jumaýa Azmuradow değişilip kabul edýän. Böyle. Didar Jumayev Şey cevap Jumaýa Azmuradow. Alalaşan. kabul etdi. Kabul etdim. Aslan Azmuradow falalaşýanyňmy? Hawa meňe pikirim Jumaýa Azmuradow. Jogabыңыз doğru. Elbette kutlayan. Siz doğru cevap berýäňiz. Jumaýa Azmuradow. Şüňiz hem ýene 25 ýylga münasip bolup bilýäňiz. Kutlayan. Indi mehriban ýerleşmemiz elbetde bilşimiz ýaly biziň gepleşigimizde häzirki wagtda 7 Doğan Harit Nişanly Sus Kärhanasy himayetkarlyk edýär we şol Sus Kärhanasy tarapyndan hem ýürüýte siz üçin aýry sowallar ködürlenilýär. Elbetde bu sowala dogry jogap berseňiz, kärdaşa aklaşanyň berýän sowadynyň daşgaryn, ilkinji bolup dogry jogap bermegi başarsaňyz, şu kärhanaň ýagny 7 Doğan Harit Nişanly Sus Kärhanasynyň taýylan ýürüýte sowadyna münasip bolup bilersiňiz. Sowat bolsa elbetde Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň, ýani Türkmen telekeçiler tarapyndan öndürilen bir näçe nadnygmatlar bolar. Sowal bolsa şeýlerek. Dünýä tejribesine laýyklykda ýulman gaplanýan önümler üçin, ýani ýulman gaplanýan iýmitler üçin iň ziýansyz bolan gaplama görnüşi haýsy? Sowalym gaýtalaýan. Dünýä tejribesine laýyklykda ýulman gaplanýan iýmitler üçin göp önümler ýaşaňa meniş iýmit önümleri üçin iň ziýansyz bolan harit önümi iň ziýansyz bolan gaplama usuly haýsy usul? Eger biziň şu sowalymyza dogry jogap berseňiz, hökümat suratda 05-35 belgimizde ýollaň we biziň himayetkarymyz tarapyndan taýlan ýürüýte sowada münasip boluň. Bizden daşlaşmak. Ine gadardan bäsleşlemimiz, mehriban ýeňjilemimiz elbetde 5-nji tapgyrmyzdan siz üçin bir täzelik. Bu tapgyr duýgurluk tapgyry. Ýa-da telegörjülerden gelen sowallar tapgyr diýip atlandyrylýar. Häzir siziň öňüňizde ekranlarymyzyň ýüzünde 3 tany biziň tomaşaçymyzyň iýleşmesiň ady ýazylýar. Olaryň kimdigi, näme hünärde zähmet çekkenligi, talipligi ýani ähli ýaşdadygy hiç kime mälim däl. Siz duýgurlugyňyzy esaslan saýlap edýäňiz we şol çykan jogaby dogry jogap berip başarsaňyz elli tuk. Ikige de kömek mümkinçiligi bilen siziň dikkatiňizi hödürlenilýär. Onda haýdan haý girşeliň. Ine öňüňizde şeýlerek mümkinçilik bar. Biziň bäsleşlemimiz eger diň ýagdaýda dowam eden bolsa, biz şeýle mümkinçilik berýäs. Bunça Didar, bir-biriňizle özara maslahatlaşyň, haýsyňyz ilkinji taýlap edýäňiz. Ikiňiziň bütünňiz 220 utuk
bilen dowam edýäňiz öňde barjy bäsleş bolsa saýlaw etmeli. Ikiňiziň deň bolanlygyny sebäpli pikirlenip biriňizde mümkinçilik geçirýär. Niçin tapawdy? Uluwatlar işler diye. Gunça durdy var. Siz başlaýan. Başlayın. Bale. Başlayan bolsaňyz ine öňüňizde dikkatiňizde şu adamlar hödürlenilýär. Saýlawyňyzy etip bilersiňiz. O Kaýyn Gülälek Döwletowa, Kakajan Şöhradow, Gurban Mehmet Meriýedow. İkinci. Kakajan. Kakajan Şöhradow. Anyk jogapmy? Şu sonra onu dinleyin. Bale. Kakajan Şöhradowyň ýiberen sowaly ne şeýlerek. Diwan-ı Lugat Türk adly eseriň ýazary kim? Ýiberen sowaly. Diwan Lugat Türk adly eseriň ýazary kim? Özü bolsa mektep okuwçysy. Yani hassa orsa Lewap vilayatynyň Saýedet Trawynyň okuwçysy. 8-nji sınıf. Ýiberen sowal şeýle hut özünden gelip goşdy biziň resmi sahypamyzda. Diwan Lugat Türk adly eseriň ýazary kim? Wagt siz üçin başlandy elbetde. Ikide kömek küçülüňizden bazyr unutmaň. Kömek edin. On tuğayırma arkalı kömek mümkünçülüğü nedirler. Bu ýagdaýda meselem eserin özü türki dillerin sözlüğü diýen manini berýär Diwan Lugat Türk terjimesi. Türki dillerin sözlüğü diwan diýen manini berýär. Ýazan adam bolsa siz ýazaryny bilmeliler. 32 tohum kıssası var. Gaýewiň. Mahmud Gaýewiň. 32 tohum kıssasy eser vardı. Şol Mahmud Gaýewiň 32 tohum kıssasy eseri muňa hiç el daxaly ýok. Ýöne şol ýazarlaryň bir-birine baglanşygy bar. Ol näil baglanşyk? Olar atdaş. Indi size ilkinç kömek mümkinçiligim şeýle görnüşde bermek isleýär. Olar atdaş. Mahmud Gaýewi bilen kim atdaş? Jogap ýok şeýlem diýmek. Men pikirim boýunça şeýle bolýar da. Atdaş bolan ady Mahmud. Elbetde. Siz diňe ýyzyny tapaýmaly. Türkmen. Türkmen, ýani türki dilleriň sözlüği diýen eseri bar. İşi bar şu almy işi. Mahmud Gaznawy. Gaznaly? Gaznawy. Gaýtalan jogabyňyzy? Mahmud Gaznawy. Gaznawy. Gaznawy diýip adam ýok, Mahmud Gaznaly bar. Ol hem belli döwletiň, Gazna döwletiniň hökümdary bolup geçen taryhda Mahmud Kaşgarly biziň dogry jogabymyz. Kaşgar şäheri bar. Şol adından hem lakamy alyp Mahmud Kaşgarly Diwan Lugat Türk adly eseriň ýazary. Gynasakda siz hiç ýyl utugam nasip bolup bilen zop. Gunçalykman 220 tuk bilen bäsleşigimizi tamamlaýarys. Indi nawat Didar Jumaýew 229 bilen dowam edýäňiz. Iki sany bäsleşimiz galy. Telegörjümiz haýsynyň sowalyny saýlaýar. Gurban Mehmet Meriýedow. Gurban Mehmet Meriýedow. Anyk jogap, anyk pikir. Soň ýetmetmersiňiz? Ýok, ýetmetdim. Kabul etdim. Gurban Mehmet Meriýedow elbetde Daşoğuz welaýatynyň Gurban Sultany Jadyna etrawynyň ýaşaýjysy. Biziň gepleşigimizde köp wagtdan bäri tomaşa edýär. Ýiberen sowaly bolsa, ine şeýlerek. Aleksandr Makedonskiýiň atynyň ady näme? Aleksandr Makedonskiýiň atynyň ady näme? Şu pırtata biz Gurban Mehmet Meriýedowa köp sag bolsunlar ýetirýäs. Tomaşa edýäniňiz üçin, öz sowalyňyzy paýlaşýanyňyz üçin köp sag bolun. Siziň hem wagtyňyz başlaýar Didar elbetde. Kömek mümkinçiliklerim bardyr. Kömek edäýin. Kömek mümkinçiliginiň birini saýlap alýar. Bu ýerde hakykatynda belli bir kömek etmegem gatşylşyrymly, ýöne etjek kömegim, maslahatym. Aleksandr Makedonskiy bilişimizde ýaly Grek, Makedon belli serkerdeleriniň biri ady Grek atlardan meselem Grek sözlerinden gözleseňiz has ýerine düşer we meşhur atlar barada bir näçe maglumatlar bar bilişimizde ýaly.
Men senin bolup biljek, ýa-ni dogry jogap berjek jogaplaňyzy öňünden aýdyp, olaň däliligini aýdyp kömek etesim gelýär. Meselem, on tuňyda allyk elbetde ilkinji kömegim Hedras Aliýanyň atynyň ady Düldül. Muhammed Peýgamberiň atynyň ady Burak. Burak bilen Düldül jogap däl. Sizin gözlemeli jogabyňyz başga. Pikirlenip bilersiňiz. Didar. Jogap ýok. İkinci kömegenim. İkinci kömek. Ýene şu atlaryň adyny sanaýmasam. Sebäbi belli bir derejede kömek etmek. Ýöne ýekeje kömek etip bilerin. Bu atyň ady B harp bilen başlaýar. B harpy bilen başlaýar. Öýdüm 7 harp. Iň ýakyn gelen ýagdaýynda kömek edip biljegim şu. Jogabını aýtsam bolarmy? Dinleýän. Bucifal bolmaly. Gaýtala. Bucifal. Bucifal şoň. Jogaby. Elbetde. Bucefal ýa-da Bucefal ady bilen tanalýan Aleksandr Makedonskiýnyň meşhur aty aýdyň? Bucifal. Bucefal. Gutlaýan. Siz şunluk bilen 50 däl, 40 däl, 30 tuga münasip bolmagy başarýaňyz we 250 tug bilen bäsleşigimiz tamamlaýaňyz diýdar. Sag bolun. Indi bolsa ahyrky bäsleşimiz Arslan Anamradow. Size dolu mümkinçilik gelip goşýar şu ýerde. Ýekejede sowalymyz galy. O kim? Gülälek Döwletowa. Gülälek Döwletowa bolsa, häzir özünden eşdersiňiz kimdigini. Video däli audio sowal bize ýollapdyr. Ýöne Gülälek Döwletowa ingliz dili mugallim. Sowalyny dinleň. Men Aşgabat şäheriniň 104-nji orta mektebiniň ingliz dili muallimi Gülälek Döwletowa. Men size sowaly ingliz diline ýetirmek isleýän. Meň sowalym şeýle. Who is the first president of the United States of America? Ne sowalyny dinlediňiz. Gülälek Döwletowa elbetde ingliz dili mugallim eken. Sowaly bolsa şu sebäpden inglizçe beripdir. Men hem gaýtalap bereýin. Şaşırımlı sowal däl, eger ingliz dili düşünýän bolsaň. Who is the first president of USA? Who is the first president of United States of America? Eger ingliz dili düşünýän bolsaňyz, bu taryh bilýän bolsaňyz bu sowal gaty ýöntem sowallaryň biri. First president of USA, George Washington. First president of USA, United States of America. American, George Washington. Perfectly. Bu diýmek, Thank you. gutlaýan Arslan Anamradow 255 utuk bilen gepleşigimi tamamlaýaňyz we ýeňjiti bolmagy başarýaňyz. Esas tapgyrmadyň. Esas tapgyrmadyň 4-nji duşugynyň 4-nji oýunynyň ýeňjiti Arslan Anamradow. Elbetde bu diýmek bilen biz ýene bir ýoly bir zady anyk suwd etip bilýäs. Oýunyň ähli gidişi bir ýan 4 tapgyr, bir ýan ema 5-nji tapgyr tutuş oýunyň ykbalyny. Umuman oýunyň ýagdaýyny çözýär. Bu diýmek arasy nesibe diýsem bilen. Sebäbi bilýän sowalyň düşüp biler, bilmeýän sowalyň düşüp biler. Sen bilýän sowalyň başga birine düşüp biler. Sen bilmeýän sowalyň özüňe gelip biler. Ýa-da iň soňuna galan ýagdaýyny meselem Arslan Anamradowyň kyýaly iň soňuna galan ýagdaýyna hem öz bilýän sowal düşüp bir wada 4 tapgyryň dowamyna 3-nji oruna barýanam bolsa, ýeňji bolma mümkinçiligi biziň 5-nji tapgyrymyzda umuman zehin bäsleşiginiň öz duşuklaryna görsek fiýlasak bolýar. Ýene bir ýoly uly gadanan üstünlüğü bilen tüýstirmezden gutlaýar. Şeýle hem bundan beýle üstünlikler arzu edýär. Gunçalykman. Elbetde size hem ruhdan düşmezligi, alam bilimini kämilleşdirmegi bundan beýle üstünliklere ýar bolmagy arzu edýär. Didar Jumaýew elbetde siz hem gaýtadan görünmede şart, şonu belläsimiz gelýär we size hem köp sowal sorulmaz aýdýar we uly üstünlikler arzu edýär.
yaşları nusxa bolup duran gahrman we mehriban arkadamyň taýsy tagallasy bilen biz ýaş hünärmenlere okumany, öwrenmäni, halal zähmet çekmekligi ähli mümkinçilikler açylýar. Ata watanymyzy parahaçylygyň we ösüşiň ýolundan belentliğe tarap alyp barýan gahrman arkadamyň jany sag, ömrü uzak, ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli işleri elmydamy rowaşlyklardan rowaşlyklara beslensin. Eşreti zamanany halkyna döredip berýän mehriban arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, ýyl ýurt bähwetli, bütün adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmydamy rowaç bolsun. Pursatdan peýdalanyp gahrman arkadamyň biz ýaşlar üçin işlemäni, okumagy, öğretmäge berýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyň tutýan işleri belentden belent bolsun. Edi dilleşler, gadyrdan watandaşlar, bilşime diýaly bugün hem çekeleşikli, gyzykly we hiç ýyly garaşylmadyk duýdansyz diýsegem bolar. Gepleşiklemeden, duşuklanmadan biri boldy. Elbette biz hem öz gepleşigimizi, öz ýeňjimizi tapdyk. Gepleşiklemeden dowamyny bolsa mehribanlar ýene öňkü jogaplaryna Altyn Asr Türkmenistan teleýaýlynyna tomuş edip bilersiňiz. Biz hem şu pursatda gepleşigimiziň ahyryny gahrman hem mehriban arkadamyň janynyň sag, başynyň dik tutýan her bir tutumly işleriň elmydamy rowaşlyklara weslenmeýän tüýsürüňizden arzuwlaýar we gepleşigimizi geçirip gutarýar. Ýene köllerde duşýança hoş sag bolun.